Selamun aleyküm. Geç ağam, geç hormat edýän näde? Sen ýaly bulaşyn etlen hormaty gerekkä. Yerini bilip bolýarmy? Madama birinci, ikinci olman hala nakdifine keyvaya. Şeydi Geçeni yerine bile domuzun zoğdu. Diýer ýagyny tutdu. Yine de 100. olup kapıdan giyilen müşteriydi. Bir haladeynlik savvar. Allah Resulü'nün ağlam. Goy galadini gutmaýmyn. Madere doni diýär, madere doni. Kutlu olsun. Yetiversin müşteri. Vay. Hala O değil. ne hilol jagadini? Bizim geçkenlik bundan bu bizden birinci gelýäni geçirdi. Yok halal lan. Bilmeşten kurna lan. Özlerini kaver ýaly. Özlerinin kaverýaly. Allah. Tanamagan o. Maňlaň salýan bolsa men günakarmy? Zatlaryny diýär bilýär. Şu lord haladini üçün meneminni var ha utmazak bolup gidip bari özüm daldan aşağı oklayacak. Ha, uyku saat içecek lan ömüyene men var şu kızıl et bolor, kızıl kan sıçradayacak şuna. Köşüş kalkasın. Etçiler yeri oturan çıkarıp bilmezler. Hele men gara çykynda men haladinligimden o. O ne elten haladinin olyara öýünde bir bütün leşken yok. Ey bolya. Şu gerek var heriňde bir halginlik berse köň dawa etmem. Bollik sanak verecek bolsan herimi de dir olyarda. Ha, bu birinci men ikinci. Bollik damamak altın gurlamak misiptirler ha. Ey polyara alyňa men satyn alaýarm. Siz ýaly git aýdar. Am giden adamlar jaňa aýdar. Hey, cüýümde tavitler tant edip ýör bolayım. Pul berip alaýjak diýenim onu. Masa kakası. Bularım yerli önüm deydin mi? Lord haladinlikleri. Bu görüşem mi? Bulo yazacak tamaşınlar amma. Kakası. Şgüllü cehni yalanla. Bol ne dip bolda mazar ilke de çıkar ya bulo. Neyna mazal ilka tıgıyıp. Min maskara etken maraz ilka var değil. Bollu da şolam gelýän etip bol. Ой, здрасте. Ой-ой-ой. Вы же Пумпиш, да? Ой-ой-ой. Мне вас советовали. Уже 4-й день у меня живот болеет. Ой-ой-ой. İçin ağrıyor mu? Да, живот болит. Садись. Девочка, садись. Я же сижу. Yok. Садись. Помпа, я же сижу. Çakılayalım yavrum, gelen diyor. Девочка. Садись. Ой, я по-туркменски тоже не понимаю, извините. Gelen diyor. Садись gel. Я же сижу. Yok. Şimdi садись. Лежать надо. Ay biştima ya. Ey men Gülyal yazadın me bulmuşsun yağlı bal çıkarıp durmam. Nece yazadın bilýän bu me bolo. Qeýew dursana diýmeň alsana zewan kağız dur aşağına gören okmy? Qeýser şu zewan kagyzy ýüri taşlar ya ýağın naharlan ýağın çekmek üçin bu maga kenterçi şu balyk bara bişirem türk neçe ýağ guýdum o de ýağın çekişine seredaýdam gat gowzada eken o. Evet var. Her hilek zat tapýalar ya. Hakyky. Ya özüne çekýärmi? Awa. Beh. Can. Bu balyk pişini göräýdi gyjyrdap tutdurup. Keyvane. Balık diň diýadmy işte. O dostum zöwkatlara dün diňe de gidipdir. Bana can edýär. Ey dost balık tutdum ne edýärjek? Mene mukdep samsyk diýdi. Vay, kele sang diýsen. Onda sen näme diýdin? Men näme diýenden öýdüm? Balık alla diýdim, suwa sok diýdim, hopuk diýdim, boğuluyorsun diýdim. Taçma otursana da hartaýyn bilen çapa. Ahmet, bir gowy biram berip habarym baka aýtmaýdy. Gowysyny aýt, birinji gowysyny aýt. Hemmeden gowusy gowy. Gowusy bara, seni bara, sen bilen ulaşyp dur. Men bilen ulaşyp diýdi. Men ulaşýan ne? Öyle ama falan. Erdi. Sen taşıdı. Men bilen başladı. Ya.
bu dünyadan doydum. Doydum. Sevgimin hak koydum. Koydum. Sen için şul aydım. Aydım. Özüme şek koydum. Koydum. Vapşe yadadım onu senden o. Kaçan düzelecek. Şovol şun öyden akar yok. O borkadan o. Vaat eden o. Zoralanın içerik giden o. Şunun mu? Zarınam gün yattan çıkarmış. Polette anne. De. Pollu 100 mantlık buyurdun. Yana kıyır anacığım. Zalına da giden o düşündün değil mi? Görmeyin. İçenlerim yok. Zoralanım yok. Zalınam yok. O sen o. O ya. Destaneme dünya listelerinde yürüten Amerika'da rekortlar kitabının kopyaydı. Allah. Ay men aldamam soň bilemek näme ka? Böyle böyle listen birinci yeri katık oldu söyleyeyim. Aa men onu söyle beter gawtdy be. Yo, mesela şimdi bir padar kalp pereye bassa burada katık oldu. Oldu. Katık oldu. Beter gawally. Ay men mara zatlar bilemek. Yok da yani. Öyle bassa üçüncü yeri. Sana hem adım ayttım. Hemme zady bilýän sen. Şoň ýalada tawa. Dördüncü yerdeki listedeki pul esaslat delakalım. Ha onu. Onuň dogry. Beşinci yer. 5000'de tayin var ya. Zat İkinci yer aytmadı. İkinci yerim komentariyeti aytaydım. Patpişikli. komentarda belläň. Men asıl aldamam soň bilemek. Men diňe dogrymy aýtýan. Men şu bir zat bilýän, men gönüňe veren eger aldajak otamam öz götüm özüm açjam men elbede hamady. Men adam alda bilemek. Sonra Ali komentariyeti belli.